Yan habarlardan bellep geçişmediýaly Şwitsariýanyň häkimetleri 2018-2022 ýyllarda boljak futbol boýunça dünýä çempionatlarynyň geçiriljek ýurduny kesgitlemek bilen ilteşikli hapa pullary ýumokda we biýdüzünçilikde şüphelenilýän şahslara garşy jenaýat işiniň godalandygyny habar berýärler. Bu barada kardeşim Gödel has giňişräk maglumat taýýarlady. Uzak wagtlap korrupsiýada aýplanyp gelýän FIFA ýagny futbol boýunça halkary federasiýasy ýokary derejeli sport häkimetleriniň paraxorlyk bilen bagly täze we has möhüm aýplanmagy bilen ýüzbeýüz boldy. FIFA'nın 7 resmiyeti tutsak edildi. Olar 27. mayda Şwitsariýanyň polisiýasynyň Zürich'in gymmatbaha mihmanhanasyna eden reýdiniň netijesinde saklandy. Bu 7 adama häzir Birleşen Ştatlara ekstradisiýa edilmek garaşýar. Şwitsariýanyň federal adalet idarasyna görä Amerikan häkimetleri olary $100 milyon möçberde para almakda we bermekde guman edýärler. New York Times neşri we BBC agentligi tutsak edilenleriň arasynda FIFA'nyň 2 vice-prezidenti Jeffrey Webb'in we Eugenio Figueiredo'nyň bardygyny habar berdiler. Birleşen Ştatlaryň häkimetleri jemi 14 adama şol sanda futbol boýunça 5 resmi we sport mediýasy boýunça 5 ýolbaşça günä bildirýärler. Şwitsariýanyň häkimetleri bolsa dünýä çempionatynyň 2018-nji ýylda geçirilmegi üçin Orsiýatyň we 2022-nji ýylda geçirilmegi üçin Kataryň saýlanyp alynmagyny derňemek üçin öz jenaýat işlerini gozgajakdyklaryny eglan etdiler. Şwitsariýanyň polisiýasy FIFA'nyň bu ses berişligine gatnaşan 10 agzatyny sorak etmegi planlaşdyrýandygyny hem ma'lum etdi. Futbol boýunça halkary federasiýasynyň prezidenti Sepp Blatteriň ady derňewler bilen baglylykda agzalmady. Halkara Futbol Federasiýasynyň metbuat wekili Walter de Gregorio gysgalyk urnalan metbuat konferensiýasynda Şwitsariýanyň korrupsiýa baradaky derňewlerine FIFA'nyň baş sekretary Jerome Walker'in we prezident Blatteriň atlarynyň goşulmanlygyny aýtdy. De Gregorio derňewlere garamazdan 29-njy maýda FIFA'nyň kongresiniň we täze prezidenti saýlamak boýunça ses berişliginiň geçiriljekdigini sözüniň üstüne goşdy. Häzirki wagtda FIFA'nyň ýokary derejeli ýolbaşçylary Zürich'e jemlendiler. Guramanyň häzirki ýolbaşçysy Blatter, dolandyrjy geňeşiň prezidenti wezipesine 5-nji sapar saýlanmaga dalaş edýär. Onuň saýlanjagyna şüphe bildirilmeýär. Şeýlede FIFA'nyň metbuat wekili Walter de Gregorio 2018-nji we 2022-nji ýyllarda dünýä çempionatyny geçirmek hukuguna eýe bolan Orsiýatyň we Kataryň ozalky planlara görä halkary ýarışlaryny geçirijekdigini aýtdy. 27-nji maýda Şwitsariýanyň baş prokuratura idarasynyň ýerden beýannamasynda Halkara Futbol Federasiýasynyň FIFA'nyň kompýuterlerinde saklanýan resmi namalaryň we maglumatlaryň hem ele salynanlygy ma'lum edildi. Kardeşim Gözelüň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizde goňşa Owansany deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Soňky günlerde Owansanyň paýtagty Kabulda çaknyşyklaryň we hüjümleriň geriminiň güýçlenýäni habar berilýär. Olaryň iň soňkysy 27-nji maýda Kabulyň diplomatik sewetine ýerleşen mihmanhana edilen hüjüm boldy. Şonda söwüşçiler bilen hökümet güýçleriniň arasynda uzak gije dowam eden çaknyşyklaryň netijesinde 4 hüjümçi öldürildi. Owan paýtagty Kabuldaky howpsuzlyk ýagdaýlary barada Kabulda habarçymyz Şamirdan Gulumrady şeýle maglumat taýýarlady. Paýtagt Kabulda hem soňky günlerde jeňçiler öz hüjümini artdyrdy. Geçen bir aýyň dowamında gozgalançylar Kabulda 7 gezek janyny geçen terroristlik hüjümi amala aşyrdy. Awganistanyň baş prokuraturasynyň işgärleriniň üstüne 2 gezek hüjüm boldy. Onda aýal prokurorlar hem helakçylyga uçrady. Arada Kabulda bir mehmanhana bolan hüjümde 14 adam öldü. Ölülleriň aglabasy daşary ýurtly bolupdyr. Dün akşam hem Kabulda terrorçylar bir mehmanhana ýene hüjüm etdi. Awgan güýçler bilen hüjümçileriň arasynda ertireçeli çatışyk dowam etdi. Kabul polisiýasynyň başlygy general Abdurrahman Rahiminiň Adatlyk radiosyna aýtmagyna görä parahat ilata ziýan ýetirmezlik üçin çäre görülipdir. Şo sebäpden awgan güýçler bilen hüjümçileriň arasynda çaknyşyk uzaga çekipdir. 4 hüjümçi atylyp öldürildi. Awgan güýçleri ýetki çekmedi. Atyldaky mehmanlara Wezirek Barhan mahallesiniň ýaşaýjylaryna da zeper ýeten ýok diýip general aýtdy. Talor wara mahajam lamanza yusi tine halgota devotal halgota udisota het ziyan onları. Jeňçileriň hüjümine uçuran hetilatly mehmanhana Kabulyň bir goragly mahallesinde ýerleşýär.
Atelde daşary ýurtly mehmanlarym bolupdyr. Raketa, el granatly we ýeňil ýaragly hüjumçylary Kabul polisiýasy bu gezek halka ziýan ýetirmezden ýok etmegi başardy. Awganystanyň içeri işler ministeri Nurul Haq Ulumi Awgan güýçleriniň harby hünerini ýokarlanadygyny aýtdy. Ençeme terroristlik hüjumlaryň öňüniň alynandygyny minister belläp geçdi. خنثی شده و نمی‌آلم که یاد می‌کنیم که عملیات‌هایی که در صورت گرفته باعث ازی شده که یک تعداد Kabul Üniversitetinde de arada bomba partladyldy. Şonda 2 mugallim yaralandy. Soňky döwürde Awganystanyň döwlet garşydaşlary paýtagt Kabulda hem öz bähbidi boýunça çağırışlaryny güýçlendirdi. Lestowkalar ýaýratdy. Onda döwlet bilen hyzmatdaşlyk etmezlik halka wagt edilýär. Kabulyň adynyň tutulmagyny islemedik bir ýaşaýjasynyň aýtmagyna görä, gozgalaňçylar uruşda ölen Awgan askerleriniň cenaza namazyny okamadlygyny mesjid imamlaryna tapşyryk berýär. Döwlet adaralarynda işlemezligi halkdan talap edýär. Awganystanyň howpsuzlyk gorujy adaralarynda gulluk edýänleriň maşgala agdasyna haýbat atýar diýip ýaşaýjy aýtdy. نماز جنازه اردو و پلیس هربکی را بخونه سر از ملا از خودش از گردن زده میشه شب در دروازه مسجد. Awganystanyň içeri işler ministerliginiň sözçüsi Siddiq Siddiqi hem Kabulda jeňçileriň Lestowka ýaradandygyny boýun aldy. Jeňçileriň şeýdip halky gorkutmak isleýändigini ol ma'lum etdi. دشمن تبلیغات سو زهراگین ترس خودش پنهان بکنه در پخش شبنامه. Harby bilermen Jawid Köstanyň aýdysyça halkyň howpsuzlygyny üpçün etmek döwletiň borjudur. Ýöne terroristler Kabulda hem dürli ýollar arkaly halka wähem salýar. Onuň öňüni almak üçin Awganystanyň howpsuzlyk gorujy güýçleri çare görmelidir. دولت افغانستان شیوه‌های فعالیتایی را که توریست‌ها انجام میدن چه تبلیغاتی چه فرهنگی Kabulyň etraplarynda hem jeňçileriň hereket edýänligi barada maglumat berilýär. Kabulyň ýakynynda ýerleşen Löwger welaýatynda hatda Islam döwleti atly toparyň agdalarynyň hem merkez tutandygyny Awganystanyň Milli Mejlisiniň agdalary aýdýar. Awgan resmiýetleriniň aýtmagyna görä Pakistan armiýasynyň Weziristan regionunda jeňçilere garşy harby operasiýa başlamagyndan soňra şeýle ýagdaý döräpdir. Bu da şaryurtly jeňçilerem Pakistandan Awganystana geçip başlapdyr. Şaýmerdan Olamrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günnelik gepleşigimizde Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň hormatyna gurulýan uly seýilgähiň guruluşy tamamlanyp barýar. Arkada diýilip atlandyrylan bu seýilgähiň prezident Berdimuhammedowyň dowlan gününe sowgat boljakdygy we onuň açylyş dawrasynyň 29-njy iýunda geçiriljekdigi aýdylýar. Aşgabatda habarçymyz Murat Gurbanyň taýýarlanan maglumaty. Aşgabatyň merkez seýitlerinden birine prezidentiň hormatyna gurulýan ýene bir uly obyektiň guruluşy tamamlanyp barýar. Arkada diýilip atlandyrylan bu seýilgäh Hytaý Halk Respublikasynyň konsullugynyň öňkü binasynyň ýerleşýän ýerine gurulýar. Atamrat Niýaz prospektiniň uğruna ýerleşen bu parkyň boyu 400 we ýyny bolsa 200 metr gowrak bolup, onuň açylyş dawrasy prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň dowlan güni, ýagny 29-njy iýuna gawatdan amal aşyrylar. Olkent mehmanhanasynyň garşysyna gurulýan bu seýilgähiň guruluşy ýerli firmalar tarapyndan amal aşyrylýar. Parkyň proýektinden çen tutulsa arkada seýilgähiniň esasy elementi arka. Bu mermer bilen örtülen arka seýilgähiň orta arasyna ýerleşdirilir. Seýilgähiň girelgesinde 2 sany göl şeklinde fontan ýerleşer. Seýilgähe din jalmagy gelenler üçin oturmagy 8 sany pavilyon hem gurulur. Seýilgähde şahlar üçin hiňgilikler, kafe we dukan ýaly obýektlaryň hem gurulmagy gözlemde tutulýar. Edil häzir kuň seýilgähiň daşy haýatlar bilen örtülen, emma haýatlaryň arkasyndaky obýektlaryň käýerlerini seýilgähiň gapdalynaky köşeden görüp bolýar. Seýilgähe ışıklandyrjy sütunlar dikilipdir, pavilyonlar oturuşlar hem gurulypdyr.
Qara quruluşu 2014-nji ýylyň ýagyna başlan bu proýekt edilşiň açylsa taýýar denýäli. Parkda prezidentin heykeliniň bolup bolmajagy barada häzirlikçe takyp maglumat ýok. Resmiler bu park we oňa edilen çykdyjlar hakda heýde çelin halk köpçüligine giň maglumat bermediler. Seýlýäň guruluşy Aşgabatyň Şandyry etranyň buýurmasy boýunça yerli Ustad Golçur Kärhanasy tarapyndan amala aşyrylýar. Açylyşy 29-njy ýylyna, ýagny prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň doglan gününe amala aşyrylmagyny araşdyrýar. Bu seýlýäň proýektini çyzan Çeper Guruluşy Kärhanasynyň adyny agdalmagyny islemedik bir işgäriniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, bu seýlýäň prezidentiň doglan gününe sowgat bolar. Seýlýäň açylyşy bolsa onuň doglan gününe dagaral ýagdaýda bolup geçer. Ada bolan seýlýäň Türkmenistan prezidentiniň adyny ötürýän ýeketek objektler. Aşgabatda 25-nji maýda hem Berdimuhammedow bagşlanyp arkada binasy atly monument açyldy. 21 metrlik mermerden ýasalan binadan üstüne oturdulan atın üstündäki Berdimuhammedowyň heykeliniň beýikligi 6 metre barabardyr. Bundan başga da 2009-njy ýylda marda prezident Berdimuhammedowyň adyda akylan Gurbanguly Hajy mescidi hem ulanşyga berilipdi. Berdimuhammedowyň maşgala agzalarynyň adyny ötürýän kär monumentdir ýadygarlykları hem duş gelse bolýar. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, prezident Berdimuhammedowyň hormatyna gurulýan bu seýlýä barada öz pikir garaşlaryňyzy, bellikleriniňizi biziň bilen paýlaşmak isleseniz, biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň. Ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Şeýlede şuň ýer bilen biz Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzdan okuyucularymyzdan prezident Berdimuhammedowyň doglan gününe gawatlanyp açyljak bu seýlýä barada pikir araýşlaryny soradyk. Bu soragy okuyucularymyzdan galdyran käbir jogaplaryny siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Kontaktda Serig atly okuyucumyz biz näme edip bilersiz diýen soragy galdyrypdyr. Mişatly beýleki okuyucumyz bolsa, munyň ýaly zatlary bilen halka allap bolmaz. Beýle seýlýäkden halkyň garny dok. Ilki iş güç, soňra galan zatlar diýip öz tesbirini jemläpdir. Aziyatly beýleki okuyucumyz mişatly okuyucumyza ýüzlenip mişa dogry diýen halkda iş ýok, her kim iş üçin daşary ýurda gidýär. Halkyň puly bolsa guruluşa gidip dur diýip öz garaşyny jemläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire etjek ýa-da beýleki maglumatlarymyz barada öňünden öz pikir araýşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isteseňiz, sizi hem Kontaktdaky we Facebookdaky sahypalarymyza goşulmaga çağırýar. Bu lomlarda bize gözle bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk Radiosynyň internet saýty size mobil telefonlaryňyz arkaly hem el ýeterlidir. Mobil sahypamyzyň adresi azathabar.mobi. Bu sahypamyz size Azatlyk Radiosynyň web saýtyndaky täzelikler, Türkmenistan halkara ýöriti gepleşikler we multimedia bölümlerinde ýerleşdirilen maglumatlar bilen tanyşmaga doly mümkinçilik berýär. Seýlede efirde gidip duran gepleşikleri de mobil telefonlaryňyz arkaly dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň mobil sahypasynyň adresi azathabar.mobi. Azatlyk Radiosynyň gepleşiklerini mobil telefonlaryňyzda hem dinleň. Gepleşigimizi Balkan welaýatynyň gelip goşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Balkan welaýatynyň Balkanawat şäherindäki käbir pul alyş-çalyş nokatlaryny uzun nowatlaryň emele gelenligi we ýaşaýjylaryň diňe çäkli möçberde pul çalyşyp bilýänligi habar berilýär. Bu sebäpdäki pul alyş-çalyş nokatlaryň ýaşaýjylaryň talabyny doly kanagatlandyryp bilmeýändigi bellenýär. Bu ýagdaý we munyň döreden netijeleri barada Balkan welaýatyna habarçymyz Wepa Amanowyň uradan maglumatlary esasyna kärdeşim Merdan Sarayfyň taýýarlan raportyny dinläliň. Türkmenistanda manadyň dollara görä hümmet edilenjekdigi baradaky tasdiklanmadyk maglumatlaryň fonunda paýtagtdaky şeýlede ýurduň beýleki künjeklerindäki alys-çalyş nokatlarynda manadyny dollara geçirmekçi bolýan adamlaryň nowatlary peýda bolup başlady. Balkan welaýatynyň Balkanawat şäherindäki Türkmenbaşy bank, Daýhan bank we Garagum halkara paýdarlar banklarynyň öňünde 1 iyundan $1 5 manada çykjakdygy baradaky ýyl arasyndaky gürrüňlerden uguralyp elindäki manadyny dollary çalysmakçy bolup nowaty duran onurça ýaşaýjylary sinnata bolýar. Emma dollary bolan talabyň artmagy bilen Türkmen häkimetleri hem valyuta operasiýasyny geçirmekçi bolýanlara garşy türlü çäklendirmelere girdip başladylar.
Balkanabadyň valyuta alys-çalys nokatlarynda diň bu şäherde ýazgysy ýa-da ýylada arasynda aýdylýaly propiskasy bolanlar dollar satyn alyp bilýärler. Ýurdun Gunmatar welaýatynyň beýleki ilatly punktlarynyň ýasaýjylary sol sanda Çelekeniň Türkmen basynyň ilatyda hökümetiň bu ýerdäki alys-çalys nokatlaryndan peýdalanmak mümkinçiliginden mahrum edildi. Ödeginde Balkanabadyň ýasaýjylary da ýurdun sol sanda welaýatyň beýleki şäherdir etraplaryndaky alys-çalys nokatlaryndan dollar satyn alyp bilmeýärler. Bu gadagyn. Munyň üstesine de her bir Balkanabatly bir aýyň dowamynda diňe $1000 möçberinde valyuta satyn alyp bilýär. Hökümetiň bu çäklendirmesiniň dolu berja edilmegi üçin dollar satyn almakçy bolan Balkanabatlylaryň pasporty talap edilip, sagty maglumatlary hem ýürüýti maglumat toplumuna girdilýär. Sol bir wagtda ýokarky agdalan çäklendirmeler bilen birlikde günüň ikinji ýarymyna çelini şäheriň äkli alys-çalys punktlarynda diýen ýaly dollar gutordy diýen düşündürüsi bilen dollar satywynyň tamamlanýandygy bellenilýär. Qaragum Halkara Paýdarlar Bankynyň özüni efirde atlandyrmazlygy soran bir isgäriniň aýtmagyna görä, her bir alys-çalys punktyna günde diňe $15,000 möçberinde pul seristesi goýberilýär. Döwletiň valyuta alys-çalys punktlarynyň ýasaýjylaryň dollar talabyny dolu kanaatlandyryp bilmezliginiň netijesinde şäheriň dürli künjeklerinde gara bazar diýilip atlandyrylýan hususy dollar söwdegärleri de döräp başlady. Balkanabadyň 120-nji, 147-nji kwartallaryndaky söwda nokatlarynyň seýlede cennet bazarynyň belli ýerlerinde hususy dollar söwdegärleri $1 4 manatdan çalyşyp berýärler. Emma bellemeli ýeri gara bazaryň söwdegärleri hukuk goraýjy organlaryň olara garşy başlan çäreleri sebäpli dollar söwdasyny ýaşyrynlykda etmeli bolýarlar. Ýatlap geçdik 2009-njy ýyldan täsüýlüň ýanwaryna çelini ýurtda dollaryň bir kursy ýöreýärdi. Emma şu ýylyň başyndan Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň mundan öňki kesitlen we bir näçe ýyllap ýören şol kursy, ýagny $1 2 manat 85 teňe deňilen kursy resmi suratda 3 manat 50 teňe çykaryldy. Türkmenistanyň bank we häkimet resmiýetleri häzir milli manadyň dollara görä ýene hümmetlenjekdigi baradaky ilada arasynda dören gep gürüňleri ne tasdiklaýarlar, ne de inkar edýärler. Balkan welaýatyna habarçymyz Wepa Amanowyň uradan maglumatlary esasyna Kärdeşim Merdanyň taýýarlanan raportyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň ýaşaýan welaýatyňyzdaky, şäheriňizdaky etrapdyr o wagtdaky pul alys-çalys nokatlarynda ýagdaý nähili. Şoňa meňdeş ýagdaýlara siziň ýaşaýan ýeriňizde hem duş şelse bolýarmy? Bu barada bize görüň beriň, ýa hem belläp geçişimiz ýaly biziň medbot email belisi gmail.com email adresimize haturadyň. Adam hukuklaryny goraýan guramalar Türkmenistanda adam hukuklarynyň ýagdaýyny maslahat etmek üçin Ýewropa parlamentiniň jaýynda ýygnanýarlar. 27-nji maýda Brüsselde aşgabat wagty bilen 19:30-21:30 aralygyna geçirilen bu ýygnakda Türkmenistanda dereksiz ýeten tutsaglaryň ykbalyna hem üns çekiljekdigi bellenýär. Bu ýygnak we onda gürüň ediljek meseleler barada Kärdeşim gödel giňişräk maglumat taýýarlady. Adam hukuklary boýunça halkara partnerligi we Human Rights Watch guramalary şeýlede olary diýeri görkezdiň atly halkara kampaniýasy 27-nji maýda Ýewropa parlamentiniň jaýynda Türkmenistanda adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça tegelik stol diskussiýasyny geçirýärler. Adam hukuklary boýunça halkara partnerlik guramasynyň çap eden maglumatyna görä hökümete degişli bolmadyk guramalar Ýewropa Birleşiginiň we Türkmenistanyň arasynda partnerlik we hyzmatdaşlyk gylalaşygyny tasdiklamak boýunça ýakyn günlerde boljak gepleşikleriň öňü ýerinde Türkmenistanda adam hukuklarynyň ýagdaýyna sin bererler. Şeýlede partnerlik we hyzmatdaşlyk gylalaşygynyň adam hukuklary bilen bagly aladalanmalary seretmekde, Türkmenistany reformalary ündemekde has netijeli gural bolmagynyň mümkinçilikleri barada diskussiýa geçirerler. Maglumatda Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan bilen partnerlik we hyzmatdaşlyk gylalaşygynyň 1999-njy ýyldan beri Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanda adam hukuklarynyň ýagdaýynyň yaramazlygyna bildirýän aladalanmalary sebäpli ýyda testirilip gelýänligi we Türkmenistanyň dünýäde iň ýapyk repressiw ýurtlaryň
biri dige bellenýär. Ýurtda söz azatlygynyň esassy we çakdan aşa berk çäklendirilmegi saklanyp galýar. Media hökümetiň berk gözegçiliginde gararsyz jurnalistlere zor görkezilýär. Siýasy köp pikirlilik ýok. Hökümetiň repressiw siýasaty gararsyz we hökümete degişli bolmadyk guramalaryň işlemegini kynlaşdyrýar. Bileleşmek we din azatlyklary sebäpsiz çäklendirilýär diýilip hökümete degişli bolmadyk guramalaryň Brüsselde Türkmenistan boýunça geçirýän tegelik stol diskussiýasynyň öňü sirasynda ýaýradan maglumatynda bellenýär. Şeýlede maglumatda Türkmenistanda tutsaklaryň gynamalara sebäp edilýänligi, hereket azatlygyna aýraty nimraýatlaryň ýurdun daşyna çykmagyna çäklendirmeleriň saklanmagy bilen bagly problemalara üns berilýär we 100den gowrak adam tutsaklykda doly üzgünlükde garyndaşlary aklawçylary bilen gatnaşyksyz saklanýar. Bu ýagdaý adamlaryň zor bilen ýetirim edilmegine degişli aýylgan şäherlerin üstüne açýar diýip bellenýär. Adam hukuklary boýunça halkara partnerliginyň maglumatynda Ýewropa Parlamenti 2011-nji ýylda Türkmenistan bilen alalaşygy tasdiklamakdan boyun gaçyraly bäri hiç hili öňe gidişligiň bolmanlygy, Ýewropa Parlamentiniň 2006-njy we 2010-njy ýyllar aralygynda Türkmenistanda adam hukuklaryna gözegçilik etmek barada öňe sürülen talaplaryna zerurlygyň şu günkü güneçenli saklanyp galýanlygyny Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistan bilen partnerlik we hyzmatdaşlyk gylalaşygy boýunça diňlenşikleri Ýewropa Parlamentinde 1-nji iýunda başlanar. Kardeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada ýa-da gepleşigimizde efirden beýlek maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzda ýa-da bellikleriniňizde biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, biziň medbuat email belisi gmail.com email adresimizde hatura edip bilersiňiz. Ýa-da biziň Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Qadarly dinleyijiler, siz Azatlyk radiosyna informasiýa, maglumat bermekçimi? Zey diýsen zey wasyp ýatyr, ot diýsen ot wasyp ýatyr. Neber suwun gadyň barýan ýerleriň işini ot ýere tanatdy. Her getdanyň bir toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýaşonam alýan näler soradım. Şikaýatyňyz barmy? Bizde deputat saýlanandan biz onu tanamyz ýok, kimliginden bilemiz ýok. So deputat adamy tanamyz ýok, hiçle kömegem ýok. Derdiňizi köpçülüge ýetirmekçimi? Itiň gymmatlygyň sebäbim şu meýdanlarda mallar hor diýip gurrunma. Biziň Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalýar. Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Skype adresi Azatlyk radiosy goşulyp ýazylýar. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar ketmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.